Mara vilayatynyň Türkmeni galaýa trawynyň bir ýaşaýjysy, ýalňyz ene bir näçe ýyl mundan odal galp aýplamalary bilen azatlykdan mahrum edilen ýeketäk oglunyň hasratyny çekýär. Ýurtda oglan edilýän her bir günä geçişligiň öňü tyrasyna umyt bilen ogluny garaşýanyny aýdýar. Bu aralykda hojalygyň 7 aý töwereg wagt bäri tölenmeýän gaz we tok bergileri pensiýa puluny garaşly galýan ýalňyz enäni agyr güne salýar. Bir tarapdan ýeketäk oglunyň adalatsız ýagdaýda bir näçe ýyl bäri gözenögüň aňyrsyna galmagy, beýleki tarapdan barha agyrlaşýan durmuş kynçylyklary ýalňyz enäni çäresizligiň girdawyna iterýär. Menim oglum bir döwlet edarasynda ammarçynyň kömekçisi bolup işleýärdi. Bir gezek bu edarada geçirilen derňewlerden soň ýüze çykarylan ekli kemçilikler oglumyň üstüne atyldy. Şeýdip ol türme tutsaglygyna höküm edildi. Menim oglum ol edarada kömekçi bolup işleýärdi. Öýe halal aýlykdan başga hiç zat getirmezdi. Diýip ýalňyz ene gurrun berýär. Ol bir näçe ýyl odal azatlykdan mahrum edilen oglunyň galp aýyplamalary bilen türme tutsagylygyna höküm edilendigini ananýanyny aýdýar. Azatlyk radiosynyň tewitdäki habarçysy ençeme türme tutsaglarynyň howsarlary bilen gurrundaş bolup bennilerin ýyzda galan maşgalarynyň agyr günne ýaşaýanlyklaryny habar berýär. Bu ýalňyz enäniň çekýän jebriniň muňa musal bolup durýanyny aýdýar. Bu aralykda türmedäki oglunyň hasratyny çekýän ene durmuşyň getiren kynçylyklaryna garşy ýalňyz göreşmeli bolýar. Öýde awtyklarma imäge çörek tapdyrman soň oglum gelýänçä gelinimden atasy öýüne gitmegi haýyş etdim diýip ýalňyz ene aýdýar. Ol ujuýupsyz pensiýasynyň eklenmäge, galy bersede elektrik energiýasynyň we TV gazyň töleglerini tölemäge ýetmeýändigini aýdýar. Ýalňyz ene ogluny günäsi geçilýänleriň sanawyny girizmek üçin dileg etmekden başga çäresiniň ýokdugyny aýdýar. Türkmen galanyň etrap polisiýasyna baryp meniň oglum amnistiýa düşermi diýip sorap gaýdýaryn. Olar her baranymda maňa şol bir zatlary aýdyp jogap berýärler. Daýda amnistiýa düşürmek üçin aladasyny etdiňmi, tanyş gördüňmi, bermeli puluny berdiňmi, para berdiňmi diýip soraýarlar. Diýip tutsag enes aýdýar. Ol bir tarapdan tutsaglykdaky oglunyň hasraty bilen ýaşaýar, beýleki tarapdan awtyklarynyň geljegini alad edýär. Her gezek pensiýamy awtlaşdyranymy, awtyklarymı görüp gaýdýaryn diýip tutsag enes gurrun berýär. Türkmenistan türme ilatynyň sany boýunça dünýäde öňnä korunlary eýleýär. World Prison Brief neşriniň soňky hasabatyna görä Türkmenistanda her 100.000 adamdan 576 adam türmede saklanýar. Ýurtda ýyr bayramçylyklaryň öňü tyrasyna her gezek ýüzlerçe bendiýiniň günäsi geçilýär. Ýa-ni ýakyna bitaraplyk bayramynyň öňü ýany 308 bendiýiniň, garaşsyzlyk bayramynyň öňü tyrasyna bolsa 833 tutsagyň günäsi geçildi. Bir adyň aprel aýyna Gadr gejesi münasibetli 514 tutsagyň günäsi geçildi. Marynyň Türkmeni galaýa trawyny Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan ýalňyz ene amnistiýa oglan edilenini günäsi geçilýän tutsaglaryň ýyzda galan maşgalalarynyň ýagdaýynyň hem nazarda tutulmagyny arzu edýändigini aýdýar. Çağam türmeden boşap gelse, awtyklarymyň gürk sesleri öýde ýanglanyp dursa diýip arzu edýärni ýalňyz ene gustoly gurrun berýär. Bu aralykda ol gaz we tok edarasynyň işgärleriniň soğuk howa garamazdan üýşen bergiler sebäpli üçünçlügi kesmek haýwatyny atýanlyklaryny aýdýar. Ýalňyz ene adamtynyň ýyr aradan çykanlygyny, özüniň bolsa tutuş ömrüni daýhançylyk ýaly kyn işlerde zähmet çekip geçirenligini gurrun berýär. Ömrüniň ahyrky pursatlaryna adalatsyz tutsak edilen oglunyň günäsiniň geçilmegini arzu edýändigini aýdýar. Ýyzda galan maşgalalary ýumrulup barýan tutsaglary boşatsalar bolmadymydy diýip ýalňyz ene hasrat çekýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmenistanda günäsi geçilen raýatlary türmeden boşandan soňam döwlet edaralary tarapyndan ýazykly garalýanlygyny, olaryň iş eklenç mümkinçilikleriniň çäkli galýanyny aýdýarlar.